Salam Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Mehriban müştoklar. Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarlarımızdan şu sanyny. Otlyk atnawlary ýoly goýulýar. Türkmen lukmanlary Germaniýada hunar kämilligini ýokarlandyrar. 42 ýyldan soňra Ýewropa kubagy. Şeýlede altyn asyr topary Aşgabat şäheriniň kubagyny gazandy. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Otlyk atnawlary ýoly goýulýar. Şu ýylyň 20-nji maýynyň Aşgabat bilen welaýatlaryň arasynda ýolagçy otlyk atnawlary ýoly goýmak meýilleşdirilýär. Bu arada Demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi sahypasyna gatnaw tertibini görkezilipdir. Şol tertipde görkezilýär. Serhadabat Mari, Türkmenabad Aşgabat, Türkmenbaşy Aşgabat we Aşgabat Türkmenbaşy ugurlary boýunça gatnawlar görkezilipdir. Türkmen lukmanlary Germaniýada hunar kämilligini ýokarlandyrar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň enäniň we çağanyň saglygyny goraş alma kliniki merkezine baryp gördi. Saglyk goraşa derman sanagat ministri Aman Nepesov Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň başlangyçlary esasynda saglyk goraş babaty ýoly goýulan Türkmen Germaniýa hyzmatdaşlygyny dowam etmek maksady bilen lukmançylygyň durly ugurlary boýunça lukmanlaryň 150-sini Germaniýa Federatiw Respublikasynyň öňde klinikalaryna hunar kämilligini ýokarlandyrmak we tejribe alşmak üçin iş saparyna uğradylmagynyň hemde häzirki döwürde dünýäde epidemiologik ýagdaýlaryň gowlaşýanlygy sebäpli bu döwletiň tejribeli hunarmenleri gullugy bilen hyzmatdaşlygy dowam etdirmek gözüňde tutulýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy ýurdumyzyň şipahanalarynyň dynjaş merkezleriniň awada milli syýahatçylyk zorlugynyň mögsümine taýýarlygy Daşoğuzu 450 ornluk köp uğurly, şeýlede 150 ornluk onkologiýalyk hastahanalarynyň açylmagy dowlat taýýardygy bilen bagly maglumatlary, şeýlekem halkary lukmançylyk hyzmatdaşy boýunça teklipleri Türkmenistanyň prezidentine ýetirilejekdigini aýtdy. Şeýlekem halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mäteş çağalary himayet etmek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan merkezi bejerge alýan çağalar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $400.000 möçberdäki pul serişdesiniň goýuryljekdigini aýtdy. 42 ýyldan soňra Ýewropa kubagy. Ýewropa ligasynyň finaly Ispaniýanyň Sevilla şäherinde geçirildi. Ýewropa sewtiniň 2-nji derejeli awrely ýarşynyň finalyna Germaniýanyň Eintracht topary bilen Rangers topary duşdy. Esasy wagty 1-1 hasabyna deňmeden tamamynyň duşuň akwalyny 11 metrlik jerime urgular keskitledi. 11 metrlik jerime urgular netijesinde 5-4 hasabyna Eintracht ýeňiş gazandy. Şeýlelikde bu topar taryhyny 42 ýyldan soňra Ýewropanyň kubagyny gazanmagy başardy. Altyn asyr topary Aşgabat şäheriniň kubagyny gazandy. Futbol boýunça Aşgabat şäheriniň kuba urunyna ýarşyň aýgytlaýjy duşugyny Altyn asyr bilen Aşgabat toparlar duşdylar. Bu arada Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň resmi saýtynda belenilýär. Iki tarapla ýene hujumlarda geçen bu duşukda döredin mümkinçiliklerden hasy ýerlikle peýdalanan Altyn asyr 2-0 hasabyna ýeňiş gazanyp baş bayragy münasip boldy. 3-nji orun uğruna geçirilen duşukda köpetdäk topary ahal toparynyň ýaşlar düzüminden 3-1 hasabyna üstün çykdy. Paýtagtymyzda geçirilen Aşgabat şäheriniň kuba urunyny beseşekde Milli Ligamyzyň toparlarynyň 3-süniň Altyn asyr, Aşgabat, Köpetdäk hemde ahal toparynyň ýaşlar düzüminiň gatnaşandygyny ýatlatýar. Hormatly tamaşaçylar, biziň size Atavatan TV YouTube kanalyna saýlanan habarlar gepleşiginde size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem siz saýtymyzdan 50 ýyllap her gün burger ýepdir. Dünýäniň iň gary erkek ýaşaýjysy 19-njy may ýyldızlary näme diýär? Günlük täleýnamy bu beýleki habarlary saýtymyzdan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylar, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyny ingliz tilindäki, rus we türk tilindäki habarlar hem okap bilersiňiz. Habarlary aňsatlyk bilen okamak isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden töleksiz projenýamyzy ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sany görüşýänçek hoşta bolun.